Jeren. Juma dädemsiň doglan güni 37 ýaşa gutlamana geldim. Waý. Juma habar barmy bu zatlardan? Habary ýok, ynsan 12 bolsun onda. Ana, ana, bul oglan kim, bul owadan oglan? Görkez bul oglan kimdigini. Ey, kim sen, ey, ogry? Kim sen? Bir zadymyz ogurly. Atajan Baýram Durdyýew. Atajan nirä geldiň? Alaý o ili zyňma da diýdim. Şu gün ýerinde Ak äle gruppa aktýory Juma Juma-da çyrasy öçük. Ýatyr öýdýän şu aha bir çyra ýanýa o ýa. 54 23 54. Altı minutda ýöräni ogaý. Ýöräni ogaý. Altı gün, altı gün ýa wagt geçip otyr. Ýöne şu wagtda barsy bar. Elbetde Juma üçin däl. Bagtyň açylaýjak ýaly şu gün Jeren. Ay berekella. Atajan Bayram durdy. Ay berekella. Hoppa. Kamera hiç çekme olsan o. Sen o hemişe kameradan öňde de dost. Osmuş taýma o köçe däl. O köçe bolaýma. Çapy. Alo. Agam nirde ol sen? Hany öýden çykaý-da gaýrat et. Hawa, daşaryk çykany. Hany ylgany, sen görmedik-le, çyragam öçük ýaly. Haýda, başga jaýda. Näme o, Jim birinji sapar gelýändir öýdýäňmi o? Ýap gamyny ýap. Happy birthday. Happy birthday to you. Al üfle de üfle de. Ýeri. Alanda. Ey aman tolgun ýer Ay ana agam uzak ýaşak goýbersen ay. Uzak ýaşa, uzak ýaşa. Ýürü. Uzak ýaşa. Köçede belki gutlaman gapyda gutlaryň. Ýürü, ýürü. Ýürü, ýürü gapa gelelim, ýürü. Görýän kisan zalatisti maşyny. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay berekella. Ağzından bok ýaşa bolsaň gowy bolsun. Men saňa aramda başym dik boldy maşgalaň arasynda. Ýaşyň uzak, görjegiň gowy. Diňe bara Allajan durmuşda ýylgyryp gezmegiňi gelnejem bilen uzak uzak döwran sürmegiňi arzuw etýän. Şu wagtda gulak gulak maňa goýupdyr hemşeri şu wagt. Gutlady gördüm Ay gerek öyle şöyle öyle yürü. Aý bu ýeke oturmakçam däl. Owo, gerek. Otur oturjagam däl. On ýalyk oturmana gelemde kowun. Ýöne bir ellikde hem bar bir. Bu zatlar ýazmaly bolsa ýazyň. Ey otur ýerde ýerde. Munda 73 gidýär. 17 17 bol. Otuz ýedi bolýar daýy. Bolany ýazyp gutarmaka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Senem gaty uzak ýaşa. Boldy agşam ýatman seni araýar ýa. Ay mesele ben şunu arıyorum. Indi bu ýatyp bilmeýän diýip. Ya oğlum bunu ne katları duruyorum. Bolýar şuraýly. Aýtda burada je. Ay da yok burası. Ay. Bolýar Juma dädem uzak ýaşa. Görjegiň gowy bolsun Allajan. Gül ýaly owadan gelnejem bar eken birinji sapar görýän suratda gördüm indi birinji sapar görýän daže goý. Allajan goşa barra. Hawa nesip bolsa indiki doglanymda-da bir bäbejik toýjagaza gelin nesip ederler. Aý her kim gutlaýar diýen Juma han. Mälik. Mälik mollum. Juma däde uzak ýaşa. Görjegiň gowy bolsun. Maşgalaňy guwanyp ýaşa. Tä garraýançaň ýaşaber. Gowy Juma kaka. Uzak ýaşa. Görjegiň gowy bolsun Allajan. Şeýdip oturyşmak hemişe miýesser etsin. Bäbek toýa gatnaşmak miýesser etsin. Amin amin. Hawa ondan tüweleme bolsun. Original kolaňam bahasyny özüň bilýäň. Türkmen sungatynyň sungatynyň Aý indi sungatam sungat. Kolaň bakasam bar diýýär. iň kiçijik adamsy bolsa-da ýeri ullakan. Ay sag ol, sag ol. Bunu diýäs bolýan. Çagajyklarymyzy-da Hudaýjan ýetiren oradan sorap alyp bilýän. Boldy mesele däl ata. Pisini sen. Şimdi öyle öýtýäň. Ýok bilýär. Gaýrat Ýok biz şuny bileli otyrda diýdi. Şimdi näme bu zatlar diýer. Allajan uzak ýaşa görjegiň gowy bolsun. 37 däl. Naborot goýuňda 73. 73 ýaşa, 73 ýaşyňda tek gutlamaly bolsun. Şeýle Gutlamaly.